Hormatly tamaşaçylarymyz, ene bugün Amazondan bir nädimi ýetdir. Bir iPhone mi diýjekler? Öňküdek iPhone näden göreldi? Aýsam da nimet berdiler. Näme daýhanlar bilerek ağlap bir hoza bolýany. Aýanlamadyk, öňküde oýnadam bolupdy. Beýsem bolduk. Indi açyk görýär. Näme çykýar? Eneleken gizes bir kitapçyk. Ine aslında ertirkür tawam, hepde de bir tawam. Şoň kitapy, iki tane kitap batdy. Muallimi haýtna ýalyny şunala diýdi. Men ikisini aljaklar, birini aljak diýende. Ine şu kitap. Indi ýöne kitap bilen magnaşykly aslında şu videony çekmegiň bir maksady başgarak. Dün ine Atawatan TV YouTube kanalymyzda bolsun, Instagram'da bolsun, TikTok bolsun, Davis'te, Kaliforniýanyň Davis şäherinde, bizim bolýan şäherimizde köçede duran kitap bilen magnaşykly ýa-da bir mutluk video çekip koydum. Şonda TikTok'ta bir aşağı edipdir. Aslında sevgili sözler var. O sözleri misal üçün etmek üçün mene terbiyem el veren ok. Türkmenin terbiyesem ondan hatlara benim kırmızı Türkmen şeyleyen Türkmen ne olmalı? En azından Türkmen kanı olan adam bunlarla sözler yazmalı. Tanımayan adamına sen kitap bile magnaşyk bir post berdi. Umman sizin yalakları etmez şolam deyipdir de. Olam näme etdi? Kitap, men diýdim ki kitabymyz diýdim muht okumana adamlara kitap pul vermesin, gitsin alsın gelsin bizden mowdu okumak üçin goýýar dedim. Bizim sistemimiz şu. Pulum gazanamyz yok, adam gazanamyz yok. Ýöne kitabymyz biz okamyzdan sonra makul kılmadyň kitaphanasynda durmasyn, adamlara peýdalyk bolsun. Ýöne käbirleri gynansak da getirmeýärler üçin hem indi tanamaýarlymyzy beremiz yok, diňe tanaýarlymyzy berýär dedim. Umman videonyň nemesi şu. Şoňa da aşağı şeýip bilýär. Indi diýip bilersiňiz ki köpüsi diýär, aýdýar internetde her ýyl adamlar düşünýän ýöne hapa sözler, şunlara paýy sözleri bardy. Gynansak da bilemok, käne bar, şoňa barada bir söwüşýänmi diýin, şo barada bir garşy gitýän adam mene görmedim, az. Näme üçin? Internetde her ýyl var, internetde ýersen şunda kadar boýnmalar bar. Blog edaýmaly. Dogry, men oňa gynanmak, menen bilýän blog etmäni, menen bilýän pozmany, menen bilýän garşy goýmany, gynandyran zat türkmen ýaşlarynyň arasynda ýöne zady urup barýar. Bir-birine söwmek, bir-birine hapa söz aýtmak, ene şu gynandyrýar. Men özüm iň agyr sözüm samsyk, ýani iň agyr sözüm ullanýan samsyk öz çağlamyňam. Şondan agyr söz ullanmaýan adam hökümde men arkaýyn şoňa garşy hapa söze garşy durup biljek adam, hani özüme ullanmak, çağlamam ullanmak. Şoň üçin men ene şu bardy öňüm köp aýtdym ýöne bir seslenme tapparan okşy tema. Näme üçin bolsa da aýbyr men bir ýeremem hökümde görülüp gitýärmi şeýlem. Aslında men ýerememde. Mene blog etip bilýän. Men ol adamy köpünden blog etýän. Men ol adam bilen gönden emes bilýän. Ýa-da köpünden fake atap bilýän. Ol fake atap bilen söýýän adam bir adamlyk nesibini alan näme bolmaly? Ýa-da birinciden gorkak. Näme üçin öz hakiki nemesini çykaryp aýtyp bilenok. İkinciden hem ol adam bir men gynanýan şonu dogran en atat gynanýan. Ýa-da tanımayan adamını tanıyan bolsanda sevünç ýene ulat näme aýtyp bilýärsiň. Men size zat satamok. Hiç wagtda zat satamok. Ne kitap. Biz men alýan telefonum size nemede maktamok, iýende harma maktamok, ýa galýan otelme maktamok, ýa ýene ulat bol. Diňe sizden huwna magnaşykly zatlar paýlaşýan. Maksadym näme? Ýaşlar azatda ilham bolsun. Sebäbi iň soň netijede hemme zady okulan gazanıp bolýar. Men şoňa inanýan, öz durmuşymda, o oglan hökümde öz durmuşymda suud etdim inanýan. Inde şoňa başladym ilham boljak bolýar. Ýöne şoň gynanýarlygym üçin şu postu ine şu kitabyň bahana bolýan okudan gelen wagtymdy. Näip o zaman ertir akşam TikTok'ma taýýarlanmaly. Aslında bu kitap bir bahana. Şunu aýdasym geldi. Bilýän bunam köp adam üçin näme ýarakyp görün kiçikle ýöne beýlede gynanýan. Ýa-da ýaşlarymyz arasynda köpelip barýar. Ýa-da esasen TikTok'da näme siz bir bilemokda şunlara getip bilýärler. Indi muňa arada da hani muny bolýar köpçülik diýip, köpçüliň üçin köpelip barýar. Şu zat ada-sady urup barýar. Ine gynandyrýan şu. Şoň üçin men kimse hem kişiňem tema formalym kadýanda, ýoksa da näme? Biziň türkmene gelişmeýän zatlar şolar. Hiç kime de gelişenok, o türkmene hiç gelişenok. Şonu aýdaýyn dedim, bolýar onu. Kelleňiz ardan bolsanda başlarsyňyz. Ýöne men şu temany bir adam dinletede dowam etjek. Mesela şu diýär, bolmasam şu seni ýaram. Maňa diýän ýok. Näme men näme etdim?
kitap bermezligi tanamaýanlygyma koydum. Hani öňde bir gowy hikaýa bardyr. Bir adam diýe gidip barýan eken at fileni köçäň uruny, ýoluň uruny tokoýun içinde bir ýatan eken diýe. Atından düşüp diye kömek etjek bolan at ýerde ýatan adam diye algyp baryp diye atyny alyp gülüp "Ay, gowat oýuna getirdim seni" diýmiş. Oňdan beýlek atyny ogladan diýmiş. "Wah, men atyny ogladama gynanamak. Men adamlara yamanlyk, ýaşlyk etmek duýgumyň öldürilýänini gynanýan" diýipdir. Şoňka biz o kitaby satamyzok, ýene raýdymyzok, adamlar okusun diýip diňe gidip şu kitaplary muňa goly kitap, köpsen biznes kitaby bolan. Şu kitapları satın alacak olsan aňsat däl. Köpsen Türkmenistana satlanamaýok. Men daş ýurtlardan getirdim o kitapları. Daş ýurt dillerindäki türk dilinde kitaplar. Ondan adamlara alyny gülýärek elinde aňsatjak, buçjak kitap alýan, okuyan, ine getirýän. Maňa behbidem ýok. Näme üçin men onu satamak, ýene raýdamak. Ýöne näme boldy? Ýa-ni o TikTokda ýazýan aýtýanda o diýen aslında näme men şo zady tanamaýanlygy bermediligi goýulum üçinem näçe adam kitap okumak mümkinçiliginden elbetde men bermesem de başga ýerden tapar oňa sözi ýok. Ýöne ine adamlaryň şunlara ýaxşy niýetlerine diýen berýär şo bärdäk diýişmeýärler. Elbetde biz ýene kitap berme tanamaýanlygy täze tanışlykdy bermäge dowam etýäs. Şu kim kitap alamasa da bilýändir. Biz ondan pul aramyzok, hiç adam aramyzok, aljamyz ýok, behbidimiz hem ýok. Ýöne maksadymyz ýa-ni halak kitap diýerler bilim, maglumat näçe paýlaşsam köpelýän zat. Soň üçin maksadymyz hem şo. Ýani hökmen bir adamla nähil käýberişip kiretdi. Bir zat bu hökmen behbid am kadiýe. Ýani behbid etmäni, hiç zat etme, behbidsiz hiç zat çöp başyny galdyrmady adamdan pikirmek kirinçe. Buna jemne mäkem goýaýyn. Başka da näme? Bizim postumuz ýene-de şu kitap bilen magnaşyk bolar. Şoňa meýeşatdyr biz paýlaşmagy dowam ederiz. Birçi adama peýda bolsa da elbetde hömekçe kitap, oku, bilim olat gyzyk bolman biler. Ýöne gyzykly bolýarlar üçin biz paýlaşýas. Şundarak postumuz. Onu näme? Häzirçe hoş, sag bolun. Ýani videony bir Ismaila montaj bermäkem özüm tomoşa etip görýän bir tomoşa edemde. Şu ýerde fake kitap barda etýän ulen ýöne öz elim görnýärdi. Aslında maksadym şu kitap görkezmek bolaly üçin şeýle çekipdik. Oňa belki kim bilir TikTokda da hani has köp adam tomoşa etse, like koysaňyz, haýsaňyz hani şonun özüňe fake kitap diýen özüňe ýüzüň görkezmäni gorkan tiýamatyla diýip aslında bizim kanalymyzda meni bilýärler bolen, bilmeýärlere şondak diýmesin diýip de goşmaça şu zat bölümi ýazgan edim. Şu geplerini mendirin. Atawatan Türkmenistan kanalyna köplençem özüm çykyp gepleýän, öz pikirimi bir da paýlaşýan. Şonuň üçin ýanky videoň ýerine siz zat ýerine goşaýyn edim. Bolýany ýene bir ýerde hoş sag bolun.